Balkanlı, marly we ahally kärenetçileriň hemde hojallyk jemgyýetleriniň ençemesi döwletden ýeri 99 ýyl möhlet bilen kärenesini almakda dürleş bolsanda bürokratik kynçylyklar bilen ýüzeýiz bolýandyklaryny aýdýarlar. Bu waka türkmen medeniýetinde telekeçilere uzak möhletdeýin peýdalanmak üçin müňlerçe gektar ýeriň kärenesine paýlanyp berilendigi barada habarlaryň peýda bolan mahalyna gawat geldi. Men ýaly başlady ençeme daýhan ýer almak üçin Balkanyň Serdar we Bereket hemde ahalyň Bäherden etrap häkimliklerine şeýlede Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligine arda bilen ýüzlendi. Bize seniň döwlete ýük bolman işlemäge maliýe ýagdaýyň barmy? Öz adyňa traktoryň, dökünüň, ähli üpçünçlügiň barmy? Bar bolsa öz ýaşaýan etrabyň häkimliginden, bankdan şulary subut etýän resminamалary getirdi ýerler ýöne daýhanlaryň köpüsinde bu soralýan zatlaryň ýa-da resminamalaryň bir näçesi bolsa-da azyndan biri ýa-da ikisi ýok. Şeýdip daýhanlar ýer alyp bilmän galýar diýip Balkanly kärenetçileriň biri azatlygyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdi. Habarçy Balkanly, marly we ahally ýaşaýjylara salgylanyp daýhanlaryň ençemesiniň birleşmeginde düzülen we degişli döwlet idaralarynda hasaba alynan hojalyk jemgyýetleriniň bir näçesiniň de türkmen häkimiýetlerinden ýeri uzak möhletleýin peýdalanmak üçin sorandygyny aýtdy. Ýöne hojalyk jemgyýetlerinde talap edilýän resminamalar bolsa-da jogapkär resmiýetiň olary da garaşyň diýip jogap berýändigini bellidi. Biz maldarçylyk fermasyny döretmek üçin 1,5 gektar ýeri, o timlik ekinleri ekmek üçin bolsa 20-100 gektar aralygynda ýer soradyk. Şeýle-de bizden talap edilýän resminamalar bilen bir hatarda döwlete ýylda näçe et, süt, ot iýim tapşyrjakdygymyz baradaky programmany hem hödürledik. Bize edil ýok diýip jogap bermediler. Ýöne häzir ýurtda däne, paýta bolçulugyny ýola goýmak üçin tagalla edilýär. Siziň işiňizde bolsa gelecekde sereders diýerler diýip ahaldaky hojalyk jemgyýetinde hasaba duran daýhanlaryň biri anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginden Balkanyň Serdar we Bereket hemde ahalyň Bäherden etrap häkimliklerinden kommentari almak başartmady. 14 fevralda Türkmenistanyň Altynasır web saytynda Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşigine agda firmalara paýlanyp berilen 8000 gektardan gowrak ekrançylyk ýerleriniň 1000 gektara golay böleginiň ýorunja, arpa, mekkejewin, şugunlar we beýleki ot iýimlik ekinleri ösürip ýetişdirmäge niýetlenendigi aýdyldy. Häzirki wagt hem ýeri döwletden uzak möhletleýin kärenesini alyp bilmeýän hemde göz öňünde tutulan hasyly alyp bilmeýändigi üçin diýilip geçen ýylyň dowamında ýeri elinden alynan daýhanlaryň onlarçasy indi 6 aýa golay wagt bäri işsizlikden kösenýär. Habarçy marly we Balkanly owa ýaşullarynyň ençemesiniň işsiz daýhanlara kömek etmegi sorap ýurdun owa hojalygyna serenjam berýän vice-premiýere ýüritelep hat ýazandygyny, ýöne oňa jogap alyp bilmeýändiklerini aýdýar. Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň we Mary welaýatynyň Mary etrawynyň Muhadyf adyndaky daýhan birleşiginiň ençeme ýaşulysy jemlenip geçen ýylyň oktyabr aýynda vice-premier Oraz Eldifiň adyna hat ýazdylar. Ýöne aradan 5 aýdan gowrak wagt geçse-de bize hatyňyzy aldyk diýip hem jogap ýazmadylar. Daýhanlaryň ýerini elinden almak bilen tas tutuş owanyň eklenjini elinden aldylar diýip marly daýhanlaryň biri anonim şertde azatlygyň habarçysyna gurrun berdi.